Essalawmaleýkim gadyrly tomaşaçylar. Men ençe wagt bäri bir kinony surata düşürjek bolýan. Ine şoňada esasy iki sany gahryman gerekdi. Şu günem ynha şul oba geldim welin ähli maksadym jüpüne düşdi oturyberdi. Ine häzir meň esasy gahrymanlarymy çagyraýyn olar bilen size kinoň bir taryhyndan azajyk gürrüň bereýin. Hany geliň onda taýyn bolsaňyz. Aý barar näme bar taýyn biz derrew barýas. Biz gaty taýyn derrew geläýýäs. Aýrylaý beýle. Näme üçin aýrylaýyn men. Özüňiz-ä gyz bolup oýnadýaňyz onnoňam aýryl diýýäňiz. A men oturybereýin onda. Bar-a beýlä bar sen-ow. Başlygymyzyň ýanyna bar-a. Wiý başlyk barmyýa. Häki öwredişim ýaly ediňde bir gowy tertiplije bolup bir alyp gideliň häzir kinony. Bolar başlyk. Bul repetisiýa. Gürrüňini etmäniň. Hany onda başlalyň dan taýýar boluň. Başladyk. Başladyk. Taýýarmy? Taýýar. Başladyk. Gyran bu taýam çukur. Ýöne çukur. Gyran çukurdan närse. Waý. Waý. Tüýsli galaýýa. Şu magazynymyzda lente-de ýok. Aga, tanyş bolaly-la. Waý, bul oglanyň aýtýany, men seni tanamok-a. Bi näme süýjüjek meýsem saňa, ýaman-ow süýji berdi, Twix diýýä. Süýjüsem dişim agyrýa, oglan. Samsyk dişem bir agyrarmy? Waý, agyrmasa onda özüň iý. Bi kino gidelim ýaman indis kino bolýada gowy diýýä şeýle. Waý kino gitsem gidäýerdim ony ýöne men seni tanamokda. Wiý menä gowşagalak jümmüdä. Wiý sen şol jümmümi? Hawa. Waý ýör onda gidelim. Ýör. Ýöne çykyr aşyk. Aýlanmaý. Waý. Hany duruň. Duruň duruň. Näme duruň ol näme duruň. Durmaly. Bolanok men siz bilen beýle gepleşmedim ahyry. Hä. Siz söýüşýäňiz, söýüşýäňiz, iki sany ýaş juwan, azajyk şatlykly, gülübräk gelseňizläň bir. Hälem şeý diýdi aýtdy. Taýýarmy? Taýýar. Başladyk. Şatlykly diýdimi? Ulan näme çukurdan alyp. Gülüp gülüp çukurdy. Ulan näme Bu-da tezdi balaýdy. Goý bul oglanyň aýtýany men seni tanamok. Ýamanam diýji berdi. Goý diýjine diýsin agyrda. Uý neme? Tam diýsem agyrarmy? Goý agyrmasa özi diýeýin. Özi diýäýinmi? Kino gidem ýaman el kino bar diýe. Goý kino gitsem giderdim ýöne men seni tanamok. Neme mena bolsa şimdi ya. Uý sen zaten mi? Ýör onda gidýär. Ýer başlamadı. Bolanok, bolanok. Men bolanok diýip durun. Bolanok, näme bolanok? Bu multfilm däl how, çeper film. Älden aýtda çeper film diýip how. Özüň-ä gülmelidiň. Indi azajyk gaýgylyragam bir oýnap beriň. Hä, şeý diýdi oturda. Gaýrat ediň. Eý, özüň agladar şu gezegiň bolanok diýdi. Gaýrat ediň. Duran degil. Ýöne çykyr. Oňaraýmala. Aşyk galan çukurdan Bu gyran degeniň tüýi balaýdy. Magazynda ýok. Waý bul oglanyň aýtýany men seni tanamok. Diýjiden dişim agyrýar. Dişim agyrarmy? Agyrmasa özüň iýä. Ýa kino däl ýaman el kino bar diýýä. Waý gitsem giderdim ýöne men seni tanamok. Mena gowşagalak jümmü-de. Meden şol jümmi. Waý waý gider Bolanak. Bolanak. Näme soranak-ow? Bolanak-da. Näme üçin? Özüň gaýgyly gel diýmediňmi? Gaýgyly diýemde edil beýle alaýmaly däl-how, düşüniň bir ýagdaýa. Onda nähili almaly? Neme, hany bir azajyk bir haýallyrak alyň, aýallyrak. Hä, Hä, ler aýallyrak diýdi aýtdy-ow. Gaýrat ediň, gaýrat ediň. Beýtmäň-ä. Ýöne çukur. Gyran degen çukurdan Bular syban çözüp alan. Magazyna beňsedeýin. Agy! Tanyş bolaly-la! Waý, bul oglany! Men seni tanamok. Agy, süýjüjekmi? Süýt iýsem dişim agyrýar. Samsyk dişem bir agyrarmy? Agyrmasa özüň ýe. Kino gidelimi? Ýaman hezil kino bar diýýä. Gitsem gidäýerdim weli men seni tanamok. Men şo goňşy obadaky Jümmüde. Wiý, sen şo Jümmümi? Hawa. Ýör onda gidäýin. Ýör. Waý, ýöne. Aýlandy. Aýlandy. Bolanok. Bolanok. Men bolanok, men bolanok. Mun näderine doňup gelelim biz-ow. Göwremi aýrap oýnaýyn, how ýalbarýan men size. A men däl oýnala-ow. Han tarsa bir oýnap beriň-ow, gaýrat ediň, samsyrak. Hä, men aýtja-ow. Sen näme oýnatdyň many? Bir ýerbe-ýerräk edäýiň-ä. Ýör hany. Haý. Bolanok! Bolanok!